Jeyni yoratmagan kişi yoktur, lekin kızı jeynin de öz meşakkatleri var. Soňgy aralarda günler bik issi tura, ýogary temperaturada holyk nişik soklana. Kızı wagtlar bolmasa kinde bik issi. Bolanna olunda 41 gradusga jetdi. Gündüzlerin indi bik ulhat kadar kuyaş astında yürümeske tırışabız. Allah'a şükür rayonumuzda yol iterge, kulegeli, su kuyunurluk jerlerimiz boytak. Bu yılғы jay şul kadar жылы, mine özüm жылыны bik yaratam indi men. Kızınırga, ondan soň rehat bir jayken ul çeşeklerinin motorluklary, ul tabiatning motorluklary. Lekin mine bu aradagy issilik belgili indi bizni üýden çykmaska mejbur etdi etsek de bolar. Köpçülik gündüz indi biz kulegede ýatyp turga tyrşabız. Hem şunda özübizning totar halkynyň ýaratyp işetigen eýren işe biz indi rehatlanıp. Jay günün biz kütüp alabız. Biz suw kirge barabız. Yol itebis. Oýlan bilen şulay ýok. Indi biz soklanabız. Kubrek solkun sular içirge tırşabız indi. Jay günden de biz işe çıkıp kızınabızdan. Jay'nin türlü vakıtı bulayındanın kızı vakıtlara da solkun. Çakınları da bir köp buldu. Kızı vakıtlarda iderek durma tırşam. Menin de ertengi ýakda bakşaga şagam, bakşaga da belki bakşaga da şeşekler üstüremin. Şulaga sular seyip, onun meşakkatlerini bilesin bakşa işlerin. Gündüzgü vakıtta ide turum. Issiq günlerde men sütlü koynar şerge yaratam. Şu şey içip hem indi salkınça su bilen koyup çıkıp kulegede uturaga yaratam. Men şu saklanabız indi başkaça. Jaygy kızı günlerini yaratabız. Köpçülük fontan ýanlarynda ýürübüz indi. Balalar sulary bilen oýnarlar, rahatlanarlar. Jay günleriniň rahatyny bilip soýtdyryp yaratabız indi jay günlerini. Bilgiçler aýtýança issi günlerde iň şäp içimlik ul şekersiz jılymsa ýeşil şeý. Mundan tıştyrly kompotlar, morslar, eýren hem kymyz da susawyny basa. Gyzy günlerde kişige 3-6 litrga ýakyn syýyklyk gerek. Liliya Şeýmiýewa, Dinar Nuretdinov, Müslüm telewizionyny.